erkek ve zenan aýrylyşmagy dürlüçe baştan geçirýärler. Erkek ilkinji hepdelerde ýa-da hatda aýlarda köplen şadiýalyk duýgusyny baştan geçirýär. Oňa erkinlik we täze durmuş baştan ýaly duýulýar. Zenan tersine gynynç we agyryn baştan geçirýär we gatnaşyklaryň bozulmagyny kabul etmek oňa agar düşýär. Ýöne ol kem-kemden sagalyp öňkü duýgularsyz ýaşamagy we bagtly bolmagy öwrenýär. Zenan eýän özüne gelip başlandy. Erkek ýaňy durmuşynyň möhüm bölegi ýitirendigini düşünüp başlaýar. Şonuň üçin köplenç şu pursatda düşünüşmezlik ýüze çykýar. Ýöne köp halatda erkek ütgeşmeler döretmezden gatnaşyklara dolanmagy sinanşýar. Ol zenana hemme zady düşünýändigini we özüniň düzelendigini aýdýar. Ony bagtly etjekdigini wada berýär. Emma hakykatda ol diňe tanyş gurşawda kyn duýgu döwrüni başdan geçirmek isleýär. Soň ol hemişeki durmuş endiklerini dowam edýär we netije ýene-de gaýtalanýar.